6 iýulda Lebap vilayatynyň Türkmenabat şäherindäki köp gatly ýaşaýyş jaýynda partlama boldy. Bu barada garaşsyz Türkmenistanyň kronikasy we Türkmen-News neşirleri habar berýärler. Şäherde internet ara baglanşygy kesildi we Azatlyk radiosu henizde habarçylar bilen habarlaşyp bilmeýär. Türkmen-News neşiriniň habaryna görä partlama 6 iýulda akşam saat 7 töweregi Türkmenabatyň Gagarin etrapçasyndaky 43-nji jaýda boldy. Partlamanyň netijesinde 4 gatly jaýyň 2 gaty ýumrulyp, jaýda oýuk emele geldi. Türkmenistanyň kronikasy neşiri sosial ulgamlardan alynan wakanyň bolan ýerinde düşürilendigi çak edilýän videonu çap etdi. Deslapky maglumata görä, ýaşaýyş jaýynda bolan partlama gazyň sızmagy sebäpli ýüze çykypdyr. Türkmenistanyň kronikasy neşiri şaýatlara salgylanyp, partlamada bir näçe adamyň ölendigini habar berdi. Türkmen-News öz çeşmelerine salgylanyp, şäherde internet ara baglanşygynyň kesilendigini we internete uly bökdünçlikler bilen diňe 3G hyzmaty arkaly birigip bolýandygyny aýdýar. Azatlyk radiosu sebitdäki habarçylar bilen henizde habarlaşyp bilmeýär. Bellesek türkmen häkimetleri ýurtda bolýan helakçylyklaryň, tebii betbagçylyklaryň izi süre adatça internet ara baglanşygyny çäklendirýärler. Olar betbagçylyklar barada maglumatyň syzyp çykmagynyň öňüni almaga synanşýarlar. Geçen ýylyň aprel we şu ýylyň mart aýlarynda Lebap we Mar vilayatlarynda turan weýrançylykly güýçlü şemaldan soň hem sebitde internet we mobil telefon ara baglanşyklary çäklendirilipdi. Bellesek Türkmenistanda köp gatly jaýda partlamanyň bolmagy bilen bagly helakçylyk mundan ozal hem bolupdy. 2019-njy ýylyň 16-njy iýulynda Aşgabatyň 10-njy etrapçasyndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde gaz partlamasy boldy we binanyň ýokary gatyndaky otoglaryň käbiri bölekleýin opuruldy. Şonu Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň şaýatlara salgylanyp beren maglumatynda partlama zerarly adyndan ençeme adamyň helak bolandygy aýdyldy. Şol wakanyň käbir şaýatlary partlama dören öýüň eýeleriniň mundan öň bir näçe gezek gazyň ýytynyň gelýändigini aýdyp, gaz edarasyna jaň edendiklerini, emma hiç kimin gelmändigini aýdypdylar. Türkmenistanda gaz ölçejileriň köpçülikleýin oturdulmagy 2018-nji ýylyň güýzünde ilata mut gaz bermek boýunça ýeňillikleriň doly ýatyrylmagyndan soň başlanypdy. Şondan bäri ýaşaýyş jaýlarynda gazyň sızmagy we ilatyň gaz edarasyna köpçülikleýin ýüz tutmagy barada Azatlyk ençeme gezek habar berdi. TDH Prezident Gurbanguli Berdimuhammedowyň daşarda bolýan betbagçylyklar babatdaky gynançlaryny ýygyderli çap edýär. Ýöne türkmen mediasy we Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda bolýan paçygaly wakalary, gazyň sızmagy bilen bagly ýagdaýlary we partlamalary açyk agzaman gelýärler. Türkmenistanda döwlet edara kärhanalarynda işleýän raýatlara garşy täze talap güýje girizildi. Dili söýlen edilýän bu talaba laýyklykda büdjet işgärlerine biometriki pasportlarynyň möhletini uzaltmak gadagan edilýär. Raýatlaryň biometriki pasportlary elinden alynýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 4 habarçysy maglumat berýär. Lebapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä darganaty, däne we farap etraplaryndaky büdjet işgärleriniň biometrik pasportu almadylyk tawşyryldy. Biometrik pasportu bar bolan işgärlerden olaryň möhletini uzaltman, migrasiýa gullugyna tawşyrmak talap edildi. Büdjet işgärlerinden indi biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmajaklyklary barada dilhata alynýar. Biometrik pasport almak dil üssü bilen gadagan edilýär diýip adynyň efirde üýtgedilip merjen diýip tutulmagyny soran Lebaply büdjet işgärleriniň biri gurrun berdi. Şeýlede edara ýolbaşçylary biometriki pasportu bolan raýatlaryň mundan beýlek işe alynmajakdygyny hem duýdurýarlar. Azatlyk radiosunda şeýle talaplaryň we duýduruşlaryň anyk haýsy edaralarda edilendigi barada doly maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Türkmenistan 2013-nji ýyldan bäri raýatlaryň daşary döwletlere sapar etmegine, has dogrusy ýurda girip çykmagyna diňe olaryň biometriki
pasportlarynyň esasynda ruhsat berýär. Büdjet işgärlerine täze talabyň sebäpleri barada anyk düşündürüş berilmeýär. Azatlyk radiosynyň baýdylanlar dogrusunda Liwawyň häkimetlerinden şolsanda migrasiýa edarasyndan maglumat almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu talap Türkmenistanyň demografik krizis, ilat yetmeççiligi bilen ýüzüýiz bolanyna meňdeýändir barada ýakynda gelip goşan maglumatlaryň ýa gabat geldi. Türkmenistanda 2022-nji ýylda geçirilmegi planlaşdyrylýan ilat ýazywy işlerine gönden göni gatnaşýan döwlet edaralarynyň çeşmelerimiz häzir Türkmenistanyň çäginde 2,7-2,8 million töweregi adamyň ýaşaýandygyny aýtdylar. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bu sanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Bellesek Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmeginden soň dürli ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň ilatynyň 6 million adamdan geçýändigi barada çaklamalar orta atylypdy. Azatlyň çeşmeleri ilat ýadygyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde toplanan maglumatlara görä ilatyň sanynyň kemelmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda ýaşaýyş şertleriniň agyrlaşmagy we netijede migrasiýanyň döremegi ýaly ýagdaýlaryň hem bardygyny aýtdylar. Azatlyk büdjet işgärlerinden edilýän täze talabyň ýokurdaky maglumatlar bilen ara baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklap bilmedi. Ýöne soňky bir näçe ýylyň dowamında ykdysady kynçylyklar şolsanda işsizlik bilen bagly Türkmenistandan barha köp adam migrasiýa gitmek isleýär. Daşary ýurtlara göçüp gitmek isleýänleriň sanynyň köpelmegi bilen Türkmen hökümeti raýatlara gerekli dokumentleri bermän dürli päselçilikler döredýär. Şeýlede daşary ýurtlara sapar etmek isleýän raýatlar hiç ýyly düşündürüş berilmeden uçara goý berilmeýär. Bu barada Azatlyk ýygyderli maglumatlary berip gelýär. Türkmen hökümeti ýurdu terk eden raýatlaryň sany barada statistika maglumatlary köpçüligi äşkär etmeýär. Ýöne 2019-njy ýylyň martynda Azatlyň ýagdaýyndan habarly çeşmesi soňky 10 ýylyň dowamında 1,9 million töweregi Türkmenistanlynyň ýurdu hemişelik terk edendigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet statistika komiteti bu sanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Türkmenabat şäherindäki migrasiýa gullugynyň özüni Ahmet diýip tanıştyran bir ofiseri raýatlara biometriki pasporty bermek işlerini mümkin bolduğundan adaltmak barada hem tawşyryň bardygyny aýtdy. Her gündiňe 5 raýata biometriki pasporty resmileşdirip bermek barada dilden görkezme berildi diýip ol habarçymyza gurrun berdi. Büdjet işgärlerine biometriki pasportlary almagyň gadagan edilýändigi baradaky maglumaty mardak habarçymyz hem tasdiklaýar. Ol geçen hepde Marinyň keselhanalarynyň birinde lukman bolup işleýän bir raýatyň we onuň tutuş maşgala agdalarynyň biometriki pasportlarynyň ellerinden alınandygyny aýtdy. Biziň maşgalamyzda hemmämiz döwlet edarasynda işleýäris. Biz pasportlarymyzyň näme sebäpden alınandygyny bilmeýäris. Bize düşündürüş bermediler diýip adynyň efirde üýtgödülüp dosmerien diýip tutulmagyny soran marly Lukman aýtdy. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri bu talap barada eşidendigine, ýöne munyň büdjet işgärleriniň ählisine değişlimi ýa-da däldigi barada özünde dolu maglumatyň ýokdugyny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýurdun howpsuzlyk işgärleriniň hemmesine ýerine ýetirji häkimetde şolsanda etrap häkimi we onuň ornwasary derejesinde. Şeýlede ondan hem ýokary wezipelerde işleýän döwlet işgärleriniň daşary ýurtlara sapar etmegi gadagan edilýär. Döwlet işgärleriniň köpüsiniň ýurtdan çykmagy adyndan 5 ýyl gadagan edilýär. Ozal bu diňe dürli sırlary göterýänlere we duýgur maglumatlar el ýeterli bolan döwlet işgärlerine değişlidi. Ýöne bu kategoriýalar aňsatlyk bilen giňeltilip bilinir diýip habarçymyz döwlet edarasynda işleýän bir işgäriň anonimlik şertinde beren maglumatyny titirledi. Aşgabatly beýleki bir habarçymyz bolsa halkara Nevitgad Universitetine okuwa giren talipleriň ählisinden özleriniň biometrik pasportlaryny tawşyrmagy talap edilýändigini aýdýar. Ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary studentlere pasportlarynyň okuwy tamamlanlarynda ýygyna gaýtarylyp beriljekdigini aýdýarlar. Olaryň sürüjülük şahadatnamalary hem ellerinden alınýar. Bu talap prezidentiň universitetiň Nevit fakultetinde işleýän bir garyndaşy tarapyndan teklif edildi diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran agdalýan ýokary okuw jaýynyň bir bilim işgäri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosu baýdylanlar dogrusunda halkara
bara Nevitgaz Universitetinden kommentari alyp bilmedi. Bu talabyň beýleki ýokary okuw jaýlaryň studentlerine hem degişlimi ýa-da däldigini hem häzirlikçe anyklap bolmady. Türkmenistanyň baş kanununda ýurt raýatlarynyň hereket azatlygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti öz raýatlarynyň ýurdun içindäki hereket azatlygyny we daşary ýurtlara sapar etmek hukugyny ýygyderli çäklendirýär. Türkmenistana täze içeri işler ministriniň wezipe belenilmegi bilen raýatlaryň ýurt boýunça hereketine girizilen çäklendirme gaýtadan güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu çeşmeleri ýurtda raýatlaryň hereketine girizilen çäklendirmelere gözegçiligiň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Türkmenistana häkimetleri global pandemiýanyň fonuna raýatlaryň bir welaýetden beýleki welaýata gidip gelmegine 2020-nji ýylyň martyna çäklendirme girizdi. Aradan bir ýyl geçenden soňra bahar aýlaryna käbir çäklendirmeler tapgyrlaýyn gowuşdyryp başlandy. Tomsun gelmegi bilen sevitara otlyk gatnawlary täzeden ýola goýuldy. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary täze içeri işler ministriniň wezipe belenilmeginden soňra hereket çäklendirmelerini gözegçiligiň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Goloyda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow öňkü içeri işler ministri Mehmethan Çakyýew başga işe geçmegi sebäpli wezipesinden boşadyp onuň ornuny öwüzdürdi Hojanýasow belledi. Azatlyň hökümeti ýakyn ygtybarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä täze ministr täze bir buýruga gol çekipdir. Täze buýruga laýyklykda raýatlaryň bir welaýetden başga welaýata gidip gelmegine gözegçilik güýçlendirildi. Şu günler Türkmenistana raýatlar negativ COVID-19 test netijesini görkezmeden şäherara otlyk gatnawlar arkaly ýa-da içerki uçur gatnawlar arkaly bir welaýetden beýleki welaýata gidip bilmeýär. Çeşmenin sözlerine göre Çakyýewiň wezipeden boşadylmagy onuň ýurt boýunça koronavirus çäklendirmelerine gözegçiligi gowşatmagy bilen ilteşdirilýär. Prezident içeri işler ministriniň dolu lockdown düzgünleriniň dogry berjaý edilmediligi sebäpli wezipeden boşatdy diýip çeşme aýtdy. Türkmenistan öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisatyny resmi taýdan hasap almady. Çeşmenin maglumatlaryna görä öňkü ministr işden boşadylan güni mardan Aşgabatda gelýän ýolagçy otlusundaky ähli ýolagçylar Murgapda otuldan düşürilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme ýolagçylaryň provodnik bilen ulalaşyp 200 manat tölew bilen otlan minönüklerini habar berýär. Görnüşinen provodnik bilen bir kanun ulalaşykdan soň otlan minmek üçin koronavirus testi talap edilmeýän çemeli. Bir Aşgabatly tanışym Körpogly bilen Mara welaýatynyň Serhedabaş şäherinde ýaşaýar. Goloyda onuň ejesi aradan çykdy. Ol Aşgabatda gelmek üçin provodnik bilen ulalaşyp adam maşyna 200 manat pul töläp otlan minipdir. Şol gün täze ministriň buýrugundan soň otuldaky ähli ýolagçylar Murgapda düşürildi. Adamlar çägeliň içi bilen hususy taksi tutup Tejen şäherine ýetdiler. Ol ýerden başga bir hususy taksi tutup Akbogdoýdan paýtagta ýetdiler diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä täze ministriň wezipe belenilmeginden soňra welaýatlarda gysgaly koronavirus testleriniň tölegleri gymmatlady. Bir welaýatdan başga welaýata gitmek üçin negativ test netijesi gerek. Şol bir wagtyň özünde test netijelerini gözegçilik güýçlendirildi. Meselem welaýatlarda koronavirus testiniň bahasy 100 manat ýöne gysgaly netije almak üçin bu puluň üstüne ýene-de 100 manat goşmaly. Jogapkar lukmanlar negativ koronavirus test netijesi barada guwahat bermek boýunça tölegli hyzmat hödürleýärler diýip bir marly ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 1-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow konstitusiýanyň 71-nji maddasynyň 16-njy wendine laýyklykda öňkü içeri işler ministri Mehmethan Çakyýew wezipesinden boşadyp onuň ornuny öwüzdürdi Hojanýasow içeri işler ministri wezipesine belledi. Konstitusiýanyň 71-nji maddasy Türkmenistanyň prezidentiniň içeri işler ministriniň wezipe bellemek üçin ýa-da wezipeden boşatmak üçin halk maslahatyndan razylyk almagy talap edýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygydyr. Kagy ýüzüne Berdimuhammedow içeri işler ministriniň wezipe bellemek üçin ýa-da onu wezipeden boşatmak üçin öz-özünden razylyk almaly.